Yer. Günleri kerek Güzel şey. yaratsa var indi. Ondan men şu gruppa kirgenden soň en birinçi bilen limon apelsindan başladım, kittire başladım. Jigitler özüm kittireyim dep kibetden apşağımda kittirem. Ondan indi bu vaqtlarda günler kirmegen men tigutiga başladım bulara. 4 tapkır 100 ştuk tiguttiktim de ondan soň bardım jigitlerini ko'rib qaytayım dep kirdim. En birinçi Ramilni ko'rdim men. Ondan Oydarni ko'rdim. Oydar men aytam, menim yüregim awurta şundağı bağlar üçün. Haniler üçün deyip. Jigime şularga aýpyrdy. Biz karşı gelmedik. Öyle koşuyoruz. Biz karşı Oydar gelmedik. ayta, "Enapaydy jiysan iýinde bir jerde özüň jiýasyn" diýip bizden wagtymyz da ýok, urnymyz da ýok diýip. Qaytdym da men aytam, niýetlep garaým äli. Tüklep gitirgen aýbersin, şu felençe ştuk diýip men özüme как будто